Eje, kakam geldi. Kakamjan. Kerwen, geldiňmi sag-aman? Häzir çaý-naharam alýan. Gyzym, gowmy sen? Sag ol. Alo. Menä jaň etýän saňa. Gyzym näme işleýäň? Oýlanýan kaka. Gutýaňmy? Hawa. Malades. Menä eşiklerimi çalşyp gelýän bormy gyzym? Bor kakamjan. Eje, kakama jaň gelýär. Ine çaýam demledim. Kim jaň etýärkä kakaňa? Bilemok. Beh. Düşünmedim. Alo. Alo, Kerwen? Ýok, bagyşlaň, Kerwen-ä däl. Siz kim bolýaňyz? Telefon eýesine beräý. Telefonyň eýesi-ä däl, ýöne eý görýän aýaly men. Aýdaýyň. Özüňize degişli däl zady ellemäň. Telefony eýesine beräýiň. Düşündim. Telefonyň eýesi-ä ýok, ýöne näme aýtmaly bolsa, maňa aýdyp bilersiňiz. Men sizdenem eziz görýän söýgülisi. Wiý. Eje, näme bolýar? Ýok, gyzym. Ol seň işiň däl. Kerwen! Kerwen! Näme bolýar, o nämäň gorky? Kerwen, kim seň janyň? E näme meň janym, siz meň janym. Onda janym diýip jaň etýän kim? Näme üçin men telefonymy alýaň-ow? Näme üçin görýäň sen meň telefonymy? Hakym ýokmy? Hakyň ýok seň. Hakyň ýok, näme üçin meň telefonymy elleýäň? Onsoňam janym diýip duransoň aldym. Sen meň aýalym bolsaňam seň ýeriň kuhnýada. Seň ýeriň kuhnýada, düşünýäňmi? Janym diýip jaň gelse ellemäýinmi? Ejem pahyr diýýädi-le, Şol oglan seň jaýyň üçin öýlenjek bolýar diýýädi. Wagt geler, ýüzüňe durar diýýädi. Ýöne men diňlemedim. Ana, şol aýdan günüm şu gün boldy. Eý, ejeň kakyň diýýän bolsa, şolaň diýeni bilen bolmaly ekiňdä. Näme üçin geldiň maňa? Asla bular ýaly durmuş maňa görkezersiň öýtmedim. Şol öýde ýaşamana hakym bar. Edil seň hakyň bolşy ýaly meniň hakym bar. Seň hakyň! Wagtlaýyn bardyr. Seňem şul öýe hakyň ýok şu günden şeýläk. Ony görübereris. Görübereris Kerwen. Kakam näme üçin şeýtdi? Kakam. Ýok. Goý gitsin. Bular ýaly maşgalasyna kilim etýän. Kaka saňa kaka bolmaz. Eý, agy sözleriň bilen çaga ýüregine ýara salma! Çyk diýdim saňa! Obaňa salam aýt! Gözlerimden uçdy gitdi gül keşbiň Ony sensiz öwsen ýeller äkitdi Wagtynda görmeli nurun görmedeý Solup giden ýelwan güller äkitdi. Wagtynda görmeli nurun görmedeý Solup giden ýelwan güller äkitdi. Gyzym. Kakamjan men seni şeýle göresim geldi. Menem göresim geldi gyzym seni. Kaka sen gideňok dämi umytly geldiňmi? Bilemok gyzymjan ejeňe bagly. Gel bärik. Hawa. Indi näme üçin geldiň? Indi gyzyň göresim geldimi? Ikiňizem göresim geldi. Hany seň janyň? Hany seň hemme zatdan eziz söýgüliň nirde? Sen meň janym. Gyzym meň janym. Maňa diýen sözleň näme? Meni hiç kim hasabynda goýan sözleň näme, Kerwen? Bolýa bagyşlaýda meni. Bagyşlaý. Eje kakam gitmän, ne aýlatýar?